Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşdyry Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýar. Garaşdyry hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýolbaşçylygyna alnyp barýan işler berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýürürler bilen üstünlik rawaşanýar. Muň şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 29-njy ýylyň hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gallaçylarynyň azyklyk bugdoý taýýarlama goýunçy borçnamalaryny ýerine ýetirendikleri baradaky hoş habar kabul etdi. Çağalar milli liderimizi goşgy tetirleri bilen şadlykly gutladylar. Sahawatly türkmen topragyny we zähmetýär daýhanlary olaň ihlasy bilen ýetişdirilýän bereketi wasp etdiler. Şeýlede körpeler mehriban watanymyza berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkadaky prezidentimiziň asly işlerine bagyşlanan goşgulary okudylar. Vilayeti wekilçiligi diýen oglunjuklar we gyýjaglar döwlet başlarymyza ýüzenip zähmetkeş adamlar hakynda edýän aladasy ýokary hasıl almak we o adamlarynyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak, halal zähmetiň derejesini belende götürmek ugruny edýän aladasy üçin vilayetleriň zähmetkeşleriniň adyndan tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şöhratly pederlerimizin ruhy mirasyny türkmen halkynyň ýaşy desurlarynda dowam edýän ýaş nesiliň joşguny çykyşlary bugünkü dawra özgörüşli bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Çağalyň nurany ýüzleri, şadiýanlygy dawranyň belent ruhy owy zähmetkeşlerine gallaçy kereneçilere bildirilýän hormat sarpany aňlatdy. Soňra Türkmenistan Ministri Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňişliğiniň giňişlik mejlisi geçirildi. Oň başynda milli liderimiz mejlise gatnaşçylary ýüzlenip, ýakyny hökümet agdalary bilen ýurdumyzyň vilayetlerine iş taparyna bolup, galla oragynyň gidişi, agresiýal toplumyny özgörtmeliň alınıp barýşy, owy hujuluk önümlerini öňürjülüň işleri bilen tanşanlyklaryny bellidi. Daýhanlary döwletiň gollaw bermek netijesinde ul üstünlikleri gazanalýar. Haçan gyzgynçyk çörüňi ýakymly ýysyna alyp, tagamyny dadaňna, halkyň ykbalyna, gallaçy daýhanyň mukaddes kärine özüňem dahly duýarsyň. Ine şu görnüşlere ýüregim joşup, kalbymda mukaddes bugdoý, dawan azab bilen galla ýetişdirip, watany, ene topragy çäksiz söýgüsini siňdirýän zähmetkeş daýhanlarymyz barada şahirana tetirler döredi diýip, milli liderimiz täze ýazan goşgusyny okap berdi. Seher sinlap bereketli meydany, göwnüm tapdy alham heýjany bugdoý. Gaýrat saňa halal türkmen daýhany, çoýup dur çoğuny dünýäni bugdoý. Ak bugdoýuň mekanydyr watanym, bagtyň baky mukamydyr watanym. Ýurdum diýip belent maksat tutanyň joşurur döwleti döwrany bugdoý. Ýeriň mehri arşyň rehmeti bilen, durmuşyň hödüri rehneti bilen, jepakeş ilimiň zähmeti bilen tolkun atan rızkyl ummany bugdoý. Ojoklar otludyr, saçaklar doly, döwletim rowaşdyr, açykdyr ýoly. Halkym ihlasyndan tapýar kemaly, ýaşaýşyň dowamy bugdoý. Daýhan, güç goşulyp kuwat güýjüňe, nur bereket insin altın çäjine, meňzäp topragymyň tylla täjine, şuglu saçsyn madam gün ýaly bugdoý. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Soňra hormatly prezidentimiz Ministri Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Merýetow söz berdi. Vice-premier hökümet agdalarynyň, ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podokly dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylarynyň adyndan döwlet başlarymyzy türkmen halky üçin möhüm sene bolan pygamber ýaşyna ýetmek bilen utlady. Hemem döwlet başlarymyzy berk jan saglyk, uzak ömür we ýurdumyzyň munun ilegim gullap etmegini, mehriban halkymyzyň awdançylyk derejesiniň ýokurlanmagyny gönükdirlen geň meçhurly özgörtmeler maksatnamasyny amala ulu üstünlikleri arzu etdi. Soňra Ministri Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňişliğiniň sekretary Amanow, Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belent serkerde başdy. Goşun general Gurbanoğlu Berdimuhammedow dogulun güni bilen utlady we milli liderimize ýaragly işlerimiziň şahsy düzüminiň hemem hary hukuk goraýjy edaralaryň ähli işgärleriniň adyndan iň gowy arzularyny aýtdy. Soňra Mara welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew ýurdumyzyň sebitleriniň hemem paýtagtymyzyň ýolbaşçylarynyň adyndan döwlet başlarymyzy 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden utlady.
Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow mähirli gutluglary we hoş niyetli ardaglar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryny uly üstünlikle gazanylýanyny bellädi. Melelizirmez merdana daýhanlarymyzyň galla taýýarlamak barada şertnamalaryň boşnamany awra bilen ýerine ýetirip ýurdumyzyň azy howpsuzlygyny berkitmäge uly goşunlyklaryny bu ýsonç bilen bellädi. Watan ammarna 1.400.000 tonnadan gowrak guşgursak ak buğdoy taşarly. Hormatly prezidentimiz dogulun günü münasibetli mähirli gutluglary üçin ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirip, hemmelere berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny we watanymyzy mundan beýlegem gülledi ösürmek ugruna alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. 29 iýuny hormatly prezidentimiz özüniň pygamber ýaşyna ýetmegi münasibetli Gökdepe meçidine ak goýun toý sadakasyny berdi. Bu şanly seni uly dawara bilen bellenilýär. Onda halkymyzyň bagtyarlygy we agzybirligi özü beýany tapýar. Melelizirimiziň parasatly ýolbaşlygy netijesinde parahaçylyk döredüji merkez hökmüne iqrar edilen Türkmenistanyň äklumumy ähmiýeti eýe bolan hemem türkmen halkynyň parahaçylyk we awadançylyk ýörelgilerini ugry edinýän köp asyrlyk arzularyny özüne jemleýän giň möçürli işler durmuşa geçirilýär. Amala aşyrlayan giň möçürli özgörtmelerin baş maksadynyň garaşdy watanymyzyň dünýäniň ösen ykdysadyety bolan döwletleriň hataryna goşulmagyny öpçün etmekden, şäherliň we oğulun keşfini düýpli özgörtmekden, diýarymyza ähli ugurlar boýunça ösüşiň belent derejelerine çykarmakdan abaretler. Türkmen halky özüniň nurana geljegine ynamly garaýar. Bagtyar watandaşlarymyz ýurdumyzda amala aşyrlayan düýpli özgörtmeleri 63 ýaşyda bolan Hacı Arkadaýymyzyň öňden görjülükli siýasatynyň we insanperwer ýörelgileriniň netijelerini buýsanýarlar. İslam dünýäsiniň ýörelgilerini we türkmen halkynyň ýaşy desurlaryna laýyklykda bu sene Muhammed Peýgamberiň ýaşyna ýetilmegini aňladýar. Şeýlelikde ol ak goýun toýu bilen utgaşýan wakalary bilen baýlaşdyrylýar. Peýgamber ýaşyna ýetilmegi münasibetli gurulýan däwrelerде türkmen halkynyň mahsus häsiýetleri, ulay hormat goýmak desury we maşgala gymmatlyklaryň mukaddesligi ýaly oňyn ýörelgileri öz beýany tapýar. Häzirki döwürde bu asylly milli desur döwrü derejede dowam edýär. Sadaka gatnaşylar hormatly prezidentimiz İslam dünýäsine mukaddes kunjuk saýlayan Mekkeden ýadygarlyk sowgady hökmüne iwerilen keramatly käbäniň ýazgysy bolan örtüge alah gymmatly hökmüne taqdim etdiler. Şeýlede meçitde keramatly teperrigem goýuldy. Ma'lum bolýaly bu keramatly teperrik Melelizirmizde Saudi Arabistany paşalygyna amala aşyran resmi saparynyň çäklerini haç pardyny berjaýdan wagty çuňur hormatyň nişany hökmüne sowgat berildi. Sonra arkadaw prezidentimiz ak goýun toý sadakasyny berdi. Döwlet başlarymyz milli dep desurluň göz başyna gadymyetden alyp gaýanlygyny, hemem taryhymyz, geçmişimiz bilen berk baglanşyklydygyny, hemem halkymyzyň dep desurlary milli gymmatly hökmüne garaýanlygyny bellidi. Melelizirimiz halkymyzy 63 ýaşa uly hormat goýulýanyny bellep, onuň Muhammed Peýgamberiň ýaşan ömrü bilen baglanşyklydygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz şu pursatda akyllar şahyr Magtymul Pragynyň goşgy tetirlerini okudy. Cepa çekip İslam dinini düzdüler. 63 ýaşyna geçdi Muhammed. Halkymyza bu ýaşa aýratyn ähmiýet berip 63 ýaşa ýeten adama durmuş tejribeli ýaşul adam hökmüne garaýar. Asly däwe görä türkmen halkyna bu ýaşa ýeten adamlar beýik beribara hoşallyk hökmüne toý sadakasyny berýär. Ol ak goýun sadakasy diýilip adlandyrylýar. Halk pähmine laýyklykda ak zat alnyňa ýaşy diýilen jümle bar. Şeýlelikde ak goýun toý sadakasyny geçirmek insanyň hoşniyetli gatnaşyklaryny aňladýan ak zat bilen baglanşykly bolup durýar. Döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelgi edinen Mehriban arkadaýymyzyň taýsy tagallalary bilen amalaşylýan beýik işler öpçün edilmegine, raýatlarymyzyň ýaşaş derejesiniň ýokurlanmagyna gönükdirilýär. Biziň agdyr halkymyza nurana günler we bagtly geljek garaşýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. O bagtyar watanymyza alnyp barýan ähli işleň uly üstünlikleri beslenmegini arzu etdi. Soňra welaýatyň baş imamy teberik çykdy. Soňra hormatly prezidentimiziň 63 ýaşynyň dolmagy münasibetli ak goýun toý sadakasyna gatnaşylary durly tagamlar çekildi. Häzirki döwürde watanymyzda giň möçürli işler alınıp berilýär. Türkmenistanyň durmuşy beýik ýeňişlere beslenýär. Ykdysadyýetde medeni durmuş ulgamlaryny gazanylýan üstünlikleri täze eýämiň ruhuny giň möçürli özgörtmelerde öz beýany tapýar. Tagam dadylandan soň aýat töwür okulyp, Mehriban arkadaýymyzyň ak goýun toý sadakasynyň kabul bolmagy, ýurdumyzyň mundan beýlegem gülläp etmegi, hormatly prezidentimiziň ýurt bähitli beýik işleriň ruwaç bolmagy dilek edildi.
29 iyunlu hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Russiya Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýew, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sooronbay Jeenbekow, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ganiýanyň arasyna telefon arkaly söhbetleşikler boldy. Daşary döwletleriň başdanlary, döwlet başdanmady, doglan güni bilen tüýtürekden we mähirli utlap, melelizrimizde berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň gullap etmegini we halkymyzyň bagtyarlygyny bekledine gönükdirlen ähli başlanýyşlaryny uly üstünliklere arzu etdiler. Şeýlede özara gatnaşyklary ösürmegiň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. 29 iyunlu paýtatymyzdaky Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň öňündäki meýdançada hormatly prezidentimiziň doglan gününe bagyşlanan bayramçylyk konserti boldy. Bayramçylyk konserti meşhur sazanylaryň, estrada aýdymçylarynyň we tans toporlarynyň täsirli çykyşlary bilen dowam etdi. Şeýlede bu ýerde mehribany watanymyzyň üstünliklerini, oň tebigy gözelligini we berkararlygyny wasp edýän täze döredilen aýdymlar ýanglandy. Bu ýerde ýaýbanlandyrylan çykyşlaryň hemmesinde arkadaky prezidentimiziň doglan günü münasibetli tüýtürekden çykýan gutluglar melelizrimizin halkymyzyň bagtyar durmuşy ugruna edýän aladasyna çuňur hoşallyk bolup ýanglandy. Çünki çeper dörejiligi aýratyn gadyr goýan arkadaky prezidentimiz medeniýetiň we sunugatyň ösürmegini, oň halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna edýän täsirini möhüm ähmiýet berýär. Şeýlelikde bu ýerde ýanglanan aýdym salar melelizrimiziň ýol başlygyna amal aşyrylýan beýik işler, durmuşa geçirilýän giň meşhurly özgertmeler barada görüň berýän görnüşleri bilen utgaşdy. Bu orta ajaýyp meýdançada geçirilýän konserde öz bolşly uşgun çaýdy. Bayramçylyk döwretine çykyş eden meşhur aýdymçylar, sunugat ustadlar we ýaş ýerine ýetirjiler hoş awazlaryň üstü bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna, ýurdumyzyň ýeten derejesine, ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklaryny we pek söýgüni wasp etdiler. Hormatly prezidentimiziň sözlerini döredilen ajaýyp aýdymlar konserde tomaşa edýänler üçin öz bolşly bayramçylyk sowagyny öwürli. Atasynyň görülesiniň ruhlanyp, nusuluk sunugat eserlerini döretmek ugruna ihlas edýän Kerimiň sazlary, aýdymlary halk tarapyndan uly gyzyklanma bilen dinlenilýär. Munyň özü halkymyzyň gadymdan gelýän halipa şägirt ýörelgesi babatda-da gahrman arkadagymyzyň şahsy göreligi görkezýänliginiň ýene-de bir aýdyň misalydyr. Konserde gatnaşylan şatlyk şowhuny, watanymyzyň gullap etmeginiň we halkymyzyň bagtyarlygynyň bekledine möhüm döwlet işine alyp barýan mehriban arkadagymyza alkışnama bolup ýanglandy. 1 iyulda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriň belen serkirdaşy goşun general Gurbanguly Berdimuhammedow sanly wize aradan çykarkaly döwlet howpsuzlyk kenişiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. 10 gün tertibine harby hukuk goraýjy edaralaryň şuýlyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriň jemlerini garamak meseleleri bu düzümliň öňüne durýan eler tutulýan wezipeler girdildi. Harby hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşlary 6 aýda ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hasabat berdiler. Ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülük we gorun şikayetine eýe bolan harby syýasy strategiýanyň watanymyzyň diňe bir ähli howpsuzlygy we parahatçylygy puhta agrarlygyny eşkär etmän, ýa-da onuň öz behitlerini goramagy we saklamagy bolan gyzyklanmalaryny alamatlandyrýar diýip ýurdumyzyň ýaraly işleriň belen serkirdaşy bellidi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň munun beýlegim harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegine we döwri waplaşdyrmagyna, harby gullukçylygyň hünär derejesini ýokurlandyrmak, uluň döwri wap gulluk we ýaşaýyş ulgamyny öpçün etmek üçin zerur şertleň döredilmegine möhüm üns berjekdigini bellidi. Döwlet başdanmaz harby hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriniň derejesine kanatlanma bildirdi. Döwlet howpsuzlyk kenişiniň agdalarynyň ünsüni berilen taşyrklary dürs we gyşarlyksal ýerine ýetirmekleriniň zerurdygyna ýene bir ýola çekip, hormatly prezidentimiz gözegçilik edýän düzümleriň işini kemilleşdirmegine gönükdirilen özgertmelerin amala aşyrmagyna jogapkärlik çemleşmeleri işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Şunlukda şahsy düzümleriň arasynda tertip düzüňiniň berkidilmeginiň, harby hukuk goraýjy edaralaryň işgärler bilen öpçünçiliginiň puhtalandyrmagynyň, harby gullukçylygyň watan söýjülük ruhuny terbiýelenmeginiň, hemem olaň mukaddes harby borjy bir kimsiz gulluk etmeginiň wajypdygy aýratyn belenildi. Döwlet howpsuzlyk kenişiniň mejlisiniň dowamyna başga-da bir näçe meselelere garaly we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 2 iyulda Türkmenistanyň, Awganistanyň we Azerbaýjanyň prezidentläriniň arasynda video maslahat görnüşinde 3 taraplaryň duşuk geçirli.
Lapis Lazuli halkara üsaşır ulu geçelgetinin 23 bilelikdäki taslamasını amalaşdyrmak baradaky mesele ýokary derejedäki iş maslahatynyň gün tertibine çykaryldy. Owganstan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziya, Türkiýe Lapis Lazuli ugru boýunça täze ulu geçelgetini döretmek taslamasy ýakyn goňşulary bilen bilelikde amalaşdyrylýan strategik taýdan möhüm düzümlen taslamalaryň biridir. Oň durmuşa geçirilmegi taslama gatnaşyjy ýurtlary özleriň sevtiň we iklimleň söwda bazarlaryna çykyp bilmeklerini diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge mümkinçilik berdi. Bu bolsa milli iqtisadiýetleň puwtulandyrmagyny, söwda iqtisady gatnaşyklaryň giňeldirilmegine hemem Merkezi we Günorta Aziýa ýurtlarynyň hemem Ýewropa döwletleriniň arasyndaky harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmaga ýardam berer. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Owganstan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ganiýny hemem Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewi mähirli we tüýsürekde mübareklep bu formy Guranyklar üçin öz kärdeşlerine çeksiz minnetdarlyk bildirdi. Ýokary döwlet derejesindäki şu doşşugy hyzmatdaşlygymyzyň strategik möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak üçin oňat mümkinçilik hökmüne garaýarny melelilerimiz nykdy. Hemem uly kommunikasiýa ulgamyny hyzmatdaşlygym görnüksiz onuň möhüm ugurlarynyň hataryny gerýänligini bellidi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ulgamyna hyzmatdaşlyk baradaky meselege geçip Türkmenistanyň, Owganstanyň we Azerbaýjanyň kontinental ýolunyň çatryk yerleşen ýurtlary dogny bellidi. Bir-birinden uzak bolmadyk aralykda yerleşen biziň döwletlerimiziň çäklerinden günni ogurdy. Günorta Aziýa we Aziýa ýuwaş ummany setine, Günwatarda gary we orta ýer deňizlerine, Günortada Eýranyň üstü bilen ýakyn günni ogury, Demirgazakda Russiýa Federasiýasynyň üstü bilen onuň aňryk Baltika deňiziniň kenarlaryna çykalgalar bardyr. Ulugymyny özara arkalaşykly hereket etmek meýnamlarynyň üstüne hereketleň bellenen ugurlaryny we anyk möhletlerini göz öňüne tutup netijeli işlemeň zerurdygyny ýytyldy. Şonuň bilen baglyqda döwlet başlarymyz Owganstanyň hemem Azerbaýjanyň prezidentleri bilen käbir garaýşlaryny paýlaşdy we ulugymyna hyzmatdaşlygy işçiň ýoly goýmak boýunça anyk teklipleri öňe sürdi. Owganstan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ganiy Türkmen kärdeşine alyp barýan netijeli parahatçylyk söýjülükli siýasaty hemem geljegi uly ähli ugurlarda köp taraplyny hyzmatdaşlyk giňeltmek boýunça öňe sürýän başlanýşlar üçin şuňur hoşallyk bildirdi. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew hormatly prezidentimiziň öňe sürýän başlanýşlarynyň dünýä jemgyýetçiligi ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan giň gollawy eýe bolýanyny we şol başlanýşlaryň iş ýüzüne durmuşa geçirilmeginiň umumy adamzat behgidini göz öňüne tutýanyny aýratyn nykdy. Şonuň bilen baglyqda dostlukly döwletiň lideri, hormatly prezidentimiziň başyna başlan başlanýşlarynyň hataryna, ulug üsaşyr geçeleglerini kemale getirmek ulgamyny, degişli taslamalarynyň uly orun tutýanyny bellidi. Munyň özi ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy puwtulandyrmak bilen birlikde ulyň halklarynyň dost, doganlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine de oňuny ýardam berýär diýip Ilham Aliýew aýtdy. Viza aratnaşyk ulgamy arkaly geçirilen ýokary derejedäki üç taraplyň duşyň ähirine gepleşikleri gatnaşylar öz ýurtlarynyň netijeli köp taraply hyzmatdaşlygy agrarlydyklaryny, şeýle-de dostlukly döwletleň hemem ulyň dogan halklarynyň awadançylygyň behitlerini kylaپ gelýän dep bolan hyzmatdaşlyk munyň bilegen puwtulandyrmagy maksat edilýänliklerini ýene-de bergedek tasdiqladylar. 3-nji iýulda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň Giňişliğini mejlisine geçirdi. Oňa mejlisiň wekilleri, ministrlikler we puwdukly dolanyş edaralarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň köpçülikden habar berişdirişleriniň ýolbaşçylary, Aşgabat şäheriniň hemem vilayatyň häkimleri we olaň ornwasarlary çagyrly. Mejliste halyk hojalyk toplumynyň puwduklarynyň şu ýylyň 6 aýyna gazanan netijeleriniň jemlenildi, deýişli hasabatlar diňlenildi, hemem ýerine ýetirilen işlere baha berildi. Prezident maksatnamalaryny we beýleki meýilnamalary durmuşa geçirmeň barşy ara alyp maslahatlaşyldy. Ikinji ýarym ýyl üçin iler tutulýan wezipeler kesitlenildi. Hemem gurumçylyk meselelerine garaldy. Wezipeleri bellenen täze ýolbaşçylar gije gündüz halal dekme çekip, watanymyzyň gülläp etmegine, halkymyzyň awadan durmuşyna üpçün etmege münasip goşuntkuşçylyklaryna milletlerimiz inandyrdylar. Mejlis Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary gözegçilik edýän ulgamlaryny 2020-nji ýylyň 6 aýyna durmuş ykdysady özgertmeleri, alam bilim, sağlyk goruýuş, meden maksatnamalar durmuşa geçirmek boýunça amalaşyrylan işleri barada giňişlerini hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz degişli ýolbaşçylara birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlygy Newthat toplumynyň ýolbaşçylaryna geçen 6 aýyň jemleri boýunça Newthat toplumyny esasy önümçilik görkezçileriniň bellenen meýilnamalary laýyklykda ýerine ýetirilendigine garamazdan käbir görkezçiligiň ösüş depkiniň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirenine pes boluny aýtdy.
Şunun bilen baýanykda hormatly prezidentimiz elektron senatyny ösdürmek hem ýokary tehnologiýaly kärhaneler döretmek üçin zerur bolan ugurlary işgärler taýýarlamaň ulgamly işläp düzmek taşyrdy. Döwlet başlanyny şu ýylyň 6 aýyny ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada aýdyp döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlaryny önsüçekdi hem ýakyn geljek üçin öňde durýan möhüm wezipeler kesetledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda alnyp barlayan guruluşyklaryň ýagdaýyna seljerme geçirmek hem 2021-nji ýyl üçin täze guruluşyk maksatnamasyny kesetlemek boýunça birnäçe görkezmeler berdi. Melelizerimiz guruluşyk işleriň zerur serişdeleri bilen bökdönşüz öpçün edilmeginiň wajypdygyny öňe çekip, guruluşyk serişdelerini şolsany, sementi, metal gurnamalary we bedek serişdelerini önürýän kuwatly senagaty döretmek işlerini şartlandyrmak taşyrdy. Hormatly prezidentimiz da şarky bazarlyň itleglerini we mümkinçiliklerini öwrenmegi, halkary sowdasynyň oňy tejribelerini we harytlary ýerlemek mümkinçiliklerini öwrenmek işlerini şartlandyrmak taşyrdy. Biz munun beýlegen bu meselelere babatda telekeçiligi giň gollug bermek siýasatyna dowam edersip melelizerimiz bellädi. Ýurdumyzda durmuş yksadydan ösürmek maksatnamalaryny hemem sanly yksadyýety ösürmek konsepsiýasyna laýyklykda bilim ulgamynyň alym we önümçilik bilen baglanyşyny puwtulandyrmak, täze hünärler girdmek hemem ýokary derejeli işgärliň taýýarlanmagyny üpçün etmek boýunça işler dowam etmek taşyrly. Hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşlary we ähli watandaşlarymyzy Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň ornwasarlygyna saýlanmagy münasibetli tüýsürekde utlap, ýurdumyzyň eýýän Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalarynyň başlygynyň ornwasarlygyna 6-njy edek saýlanýanyny, ýagny 58-nji, 62-nji, 64-nji, 68-nji, 71-nji we 75-nji sessiýalaryna saýlanýanyny nyktady. Döwlet başlygymyz garaşsyz beýtarap döwletimiziň häzirki zamanyň möhüm meseleleriniň çözülmegine işin gatnaşmagy agrarly bolup durýanlygyny, ähli mümkinçiligini parahatçylygyň, dörejilik we durnukly ösüşiň bäkitlerini gönükdirmäge taýýardygyny tasdiklap, hemmelere berk jan saglyk, awadan we bagtyar durmuş, ata watanymyzyň gullap etme uğruna alyp barýan işlerine ul üstünlikleri ardyp etdi. Melelizerimiz owa hojulygyny ösdürmek, aýratyny pagtanyň öňürleýän meçörüni artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalary işçiň durmuşa geçirmek wajypdygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly häzir gally urut tamamlandy diýen ýaly ýygnanyp alynan gallanyň möçüri 1.400.000 tonnadan geçdi. Bolsa watanymyzyň azyk howpsuzlygyny öpçün edýäniň tasdiklaýa, gallanyň artýan bölegini daşary ýurtlara eksport edip bolar. Meýdanlarda gowuçanyň bol hasyly ýetişdiriliýär. Pagtanyň ýurdumyz üçin aýratyn wajypdygyny bellemeli. Şeýlelikde bol hasyl almak üçin zerur ähli agrotehnika işleri öz wagtyny we ýokary hilli geçirmek, owa hojulyk tehnikalaryny ýygyn mögsümine talabalaýyk taýýarlamak hakyny alada edilmeliler diýip döwlet başlygymyz belledi. Melelizerimiz öňde boljak möhüm wakanyň 25-nji sentýarda geçirjek halk maslahatynyň mejlisiniň ähmiýetini nykdy. Şoň ertesi güni zähmetli ul üstünlikler gazanany we döwlet hilalaryna hödürlenen raýatlarymyzy sarpalamak dawarasy bolar. 27-nji sentýarda bolsa biz baş bayramymyz Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni giňden we dawraly ýagdaýda bellärs diýip melelizerimiz belledi. Hormatly prezidentimiz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanowyň Türkmenistanyň Harby Akademiýasyny üstünlikli tamamlandygyny bellep, oňa degişe diplomy we döşe daqylýan nyşany gowşurdy. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş yksadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda geçen ýarym ýylda dünýä yksadyýatyny ösürmekde ýurdumyzyň ornuny berkitmek boýunça işler dowam etdirildi. Bäsliçe ukyply, ýokary hilli, içerki we daşarky bazarlarda uly islegirilýän, dürlügürüşli harytlary önürýän innowasion senagat kärhanelerini döretmek işleri depkinli alınıp baryldy diýip döwlet başlarymyz kanagatlanma bilen belledi. Energiýa serişdelerimizi dünýä bazarlaryna iýermegi, diversifikasiýalaşdyrmak siýasatynyň bellenen meýilnama laýyklykda dowam edýänini bellep, döwlet başlarymyz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjesiniň taslamasynyň şeýlede beýleki sewit taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini nykdy. Yksadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek çäklerini daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň orun tutýan önümleri önürmegiň, eksport harytlarynyň möçörlerini artdyrmagyň, elektron senagatyny döretmegiň döwlet maksatnamalary netijeli amal aşyrylýar. Şunuň bilen birlikde hini çözülmegi köp zähmeti talap edýän meseleleň az däldigini aýdyp, döwlet başlarymyz mejlise gatnaşylan ünsüni öňde durýan işleň möhüm ugurlaryny çekdi. Ýurdumyzda ykdysady we maliýe durnuklugyny öpçün etmek, ýylatyň işlerini öpçünçilik derejesini ýokurlandyrmak, bank ulgamyny özgertmeler şartlandyrmak möhüm wezipeler hataryny kesitlenildi. Şeýlede göni daşary ýurt maýa goýumlarynyň möçürini artdyrmagyň, eksport mümkinçiligi ýokurlandyrmak we valyuta serişdelerini gelip gowuşmagyny öpçün etmek meseleleriň möhümdigini nykdyldy. Senagat podugyny bäsliçe ukyply puwtulandyrmak, kiçi telekeçiligi ösdürmek,
geljegi uly ugurlar bolup durýar. Häzirki döwürde iqtisadiýetin ähli pudoklaryna sanly tehnologiýalar geňden ornaşdyrmak ähli ýol başlar üçin iler tutulýan ugurlar bolmalydyr diýip millilizirmiz belledi. Döwlet başlarymyz iqtisadiýetde döwletiň gatnaşyk paýyny azaltmak we hususy pudogy giňeltmek üçin alnyp barýan işleň güýçlendirmeligini belledi. Hususlaşdyrmaň sanawyny energetika, ulug we aratnaşyk pudoklarynyň aýry-aýry döwlet kärhanalary, öpçünçilik deshalary, şeýle-de köp sanly beýleki deshalar girdilmeliler. Paýnamalary yerleşdirmek, gazna bazaryny guramak we beýleşikli söwdalary açmak hususlaşdyrmagyň esasy usullaryna öwrilmelidir. Hökümet agzalaryna ýüzlenip, hormatly prezidentimiz şu ýylyň 2-nji ýarymyny köp sanly möhüm halkary we içerki döwlet şäherlerini geçirmeginiň gözüňde tutulanyny belledi. Hususan sentýabr aýyna halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçiriler. Maslahatda ýurdumyzyň konstitusiýasyny öwren möhüm üýtgetmeler girmek boýunça çözgütler kabul ediler. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň bayramyny şeýle-de berkarar döwletimiziň betaraplygynyň şany 25 ýyllyk senesi giňden bellenip geçiler. Bu şäherler ministrlikler we podok edaralarynyň ähli ýol başlaryndan öwreni ýokary derejede geçirmek talap edýär diýip millilizirmiz belledi. Hormatly prezidentimiz çykyşyny tamamlap geçen ýarym ýylyň görkezleriniň erbet bolmanyny kanatlama bilen belledi. Şunun bilen baglykda ministrlikler we podok edaralarynyň ähli ýol başlaryna 6 aýda edilen işleň netijeleri boýunça öňümüzdäki şenbe, ýekşenbe we duşanbe günleri maslahatlary geçirmek tapşyryldy. Soňra vilayet häkimlerinden beýleki ýol başlary 7-nji iýuldan 6-njy awgustda çenli dynjalmak ruhsat beriler. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly hökümet agzalary arçmanyna ýa-da ýyly suwda we beýleki ýurdumyzyň şipahanalaryna dynjalyp bilerler. Millilizirimiz o senat toplumuna gözüçilik edýän vitse-premiera ýüzlenip, paýta ýygymy bilen bagly ýol başlar bilen maslahatlaşyp bu mesele özleriniň seretmegini tapşyrdy. Eger agrotehnika şäherleri bilen bagly işleň häzirki gyzgylanyny döwrüne dynjalmak makul bilmeseňiz, onu siz paýta ýygymyndan soň dynjalyp bilersiňiz diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Şeýle-de ministrler kabinetiniň mejlisine döwlet durmuşyna degişli bir neçe möhüm meselelere garally we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Görünüşi ýaly ministrler kabinetiniň giňişli mejlisine halk hojulyk toplumyň pudoklarynyň şu ýylyň 6 aýyna gazanan netijeleriniň jemlenildi. Degişli hasabatlar dinlenildi. Hemem ýerine ýitirilen işlere baha berildi. Prezident maksatnamalaryny we beýleki meýilnamalary durmuşa geçirmek barşy aranyp maslahatlaşyldy. 2-nji ýarym ýyl üçin iler tutulýan wezipeler kesitlenildi. Hemem gurumçylyk meselelerine garally. Buloň ählisi hormatly prezidentimiziň öňünde goýun wezipelerini berja etmegi, ýurdumyzyň geljek üstünlikli ösüşiniň we halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşynyň üpçün edilmegine möhüm orun tutýanlygyny eşgär görkezýär. Çünki munyň özi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň baş alamatydyr we biziň adalet jemgyýetimiziň esasy ýürelgesidir. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet ähmiýetli il-ýurt bähitli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde üsýänligini eşgär etdi. Ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň şöýleň 3-nji iýuluna bolan giňişleýin mejlisinde kabul edilen çözgütler hemem hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň gelip çykýan wezipeler dogrusynda ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişleýin gurrundyryly. Şol maslahatlarda milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesitlenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ösüşleri täze belentliklere besenýär. Muňa özi Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň 1-nji ýarym üçin hem häsiýetlidir. Ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisine belenilýän ýaly ykdysadyň ähli ulgamlaryny gözüňde tutulan sepkitlere ýetirildi. Maýa goýumlarynyň özleşdirilişi artdy. Senat pudogyny täze sepkitlere tarap anamly uğralny. Şunu amala aşyrlayan işleň ähli Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny sürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirildi. Ýurt ösüşlerini önümçilik düýmelerini goşýan goşuntlary sallanmalar. Aýratynama berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bina edilen önümçilik toplumlaryny maksady ukunly işlere barhary waşanýar. Muňa özi güneşi diýarymyzda halkyň bir maksady gullugy diýenini aňlady. Bu maksat bolsa Türkmenistan döwletimiziň halkynyň bagtyar ýaşamagyna ibaratdyr. 6 aýyň dowamyna ulanylmaga berilen ödürli maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyň mysalydyr diýilip maslahatlarda edilen çykyşlarda bellendi. Ýurt ösüşlerini önümçilik düýmelerini goşýan goşuntlary sallamladyr. Maslahatlarda halk hojulygynyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 6 aýynyň netijelerini giňişleýin serjilme berildi.
Şu döwürde geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilenine gödeň tutulan ösüşleň gadanlanan ony bellemek möhümdir. Maslahatlarda hormatly prezident tarapyndan elan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine munasip goşunt goşmagyň halyk hujulunyň ähli ulgamlaryny sanly ykdysady geçirmegiň wedipeleri dogrusynda da pikir alşyldy. Soňky ýylyň içinde güneşli diýarmyň öz ösüşiniň täze belentliklerine tarap anamly barýanynyň mysallary gowunurjydyr. Muň özi nurana geljen hatyratyna amal aşyrlayan beýik işleri her bir adamyň munasip goşunt goşmak baradaky höwetiniň hemem hyjugynyň netijesidir diýip maslahatlarda çykyp ýapan adamlar belediler. Ýurdumyz boýunça alnanna zähmet önürjüligi ýokurlandy. Milli ykdysadyň pudoklaryny öňde goýan wedipeler üstünlikli ýerine ýetirildi. Maslahatlarda o wetana toplumyny durmuşa geçirilýän işler dogrusynda giň işleýän gurrun edildi. Şu ýylyň birinji ýarymynda ýol berilen täwirlikleri aradan aýyrmagyň, ýyly ýokary üsüşe wesemegiň esasy ugrur hakynda pikir alşyldy. Şeýle gowaçylyň bol hatyryny kemale ýetirmegiň wedipeleri barada maslahatlarda jik-majik gurrun edildi. Gowaçylardan ýokary hatyr almak üçin ähli agresiýnik çäreleň degişli derejede ýerine ýetirilmegi, tehnikalaryň ýygyň möhümini öz wagtynda taýýarlanmagynyň zerurdygy barada aýratyn durulyp geçirildi. Häzirki döwrüň esasy işleriniň biri bolup durýan ýurdumyň ilatyny özümizde önürleýän önümler bilen ygtybarly üçinetmegiň derwäsi wedipeleri maslahatlarda giňden ara alyp maslahatlaşyldy. Alam bilim ulgamyny hormatly prezident bilen ýol başlygyna hemem oň hut öz başlangyçlary bilen amal aşyrlayan özgörtmeler dogrusynda maslahatlarda täsirli gurrun edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýarmyň ertirleriniň hasam nurana bolmagyna gönükdirlendir. Ýurdumyň ýaşlarynyň sagdyn ruh bilen giň dünýä garaşly adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler hakynda da giň işleýän durulyp geçirildi. Medeniýet, saglyk goraýyş, sport ulgamlaryna amal aşyrlayan işler hemem öňde durýan wedipeler dogrusynda çykyp gepleýän adamlar giň işleýän gurrun etdiler. Bu ulgamlarda amal aşyrlayan işler diýseň ular, hemem ular ýurdumyň ähli babatlardaky durmuşynyň barha täzelenýänini aňladýar diýip çykyşlarda aýdyldy. Maslahatlarda şanly seneleri hemem dawarlary ýurdumyň halyk maslahatynyň nowatdaky mejlisini, garaşsyzlyk bayramyny, halkara beýtaraplyk gününi ýokary derejede garşylamagyň hemem belläp geçmegiň wedipelerini ünsi şekilde. Gurulýan dawarlar adamlaryň göwün isleýärlerine laýyk gelmeler. Bayramçylyk şäherlerini ýokary derejede geçirmek meýilnamalaryny ýene bir gezek seljermek, gözen tutulýan dawarlaryň täsirligini, şeýle köpçülikligini ähmiýetini üpçün etmek möhümdir diýilip maslahatlarda belendi. Maslahatlarda çykyş edenler ata watanma Türkmenistana sport ulgamyny halkary derejesinde ösürmek uruny durmuşa geçirilýän beýgi işler dogrusynda da gurrun etdiler. Ýurdumyzda geçirilýän iri sport ýarşlary Türkmenistanyň sport elemindäki awraýynyň ýokurulmagyny, ýurdumyzda beden terbiýe tagalşy sport hereketleriniň wagt edilmegine hasam ähmiýetlidir diýip çykyp gepleýän adamlar belediler. Hormatly prezident bilen sözünden gelip çykýan wedipeler gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişler. Şol wedipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda elan edilen döwlet adam üçindir diýen hemişelik ýörelgäniň hasam rowaşlanmagyny üçindir. Häzir garaşsyz hemem baky tarap döwletimiz dünýä ýurtlarynyň arasynda munasip orny barha putolanýar. Muň özi güneşli diýarmyzda emelegene bagtyarlyk, atgylyk, şeýle dostanylyk ýagdaýynyň netijesidir. Türkmenistan barha ösýän, gülleýän, gül açýan ajaýyp diýary öwrülýär. Muň özi baş maksatdyr, nurany geljege tarap barýan bagtyarlyk ýoldur. Şugun Türkmenistanyň prezidentiniň elan eden türkmeniň altyn atratly bäsişiniň çäklerini ýaş aýdymçylaryň arasynda her ýyl geçirilýän Ýanglan diýarym telebäsişiniň Aşgabat şäheri boýunça tapgyr geçirildi. Döwlet başçylygymyzyň zehinli türkmen ýaşlara berýän ýygyderli ünsü netijesinde her ýyl geçirilýän Ýanglan diýarym telebäsişigi sungutyň ajaýyp dünýäsine ýol açýan ýaş zehinliň öz boşly ojagdyr. Bu bäsişiň zehinli ýaşlary ýüze çykarmakdaky ähmiýeti uludyr. Ýaş zehinli aýdymçylar öz döredijligine täze döwrüň ruhuny, düýüpli özgörtmeliň okunly hereketini beýan edýärler. Milli aýdymsaz sungutyny kämilleşdirýärler. Öz halipalarynyň başlygyň sazanylyň däplerini we dörejilik ýollaryny munasip dowam edýärler. Paýtatymyzda gurulan deslapky dörejilik bäsişiklerini tapawutlanyp, Ýanglan diýarym telebäsişiniň Aşgabat şäheri boýunça tapgyryna çykyş etmäge hukuk gazanan zehinli aýdymçylaryň çykyşlary milli liderimiziň baş tutanlygyny barha rowaşlanýan ajaýyp zamanamyzyň belent waspy bolup ýanglanyp. Bäsişe gatnaşanlar emilliň öňünde öz dörejilik ukyplaryny görkezdiler. Bäsişiň şertlerine laýyklykda aýdymçylar dürli aýdymsaz eserlerini ýerine ýetirdiler.
Olar nusxawy aýdymlary meşhur desanlardan halk we häzirki zaman aýdymlary ýerine ýetirip öz zehin başarnyklaryny görkezdiler. Emin agzalary bäsişe gatnaşylaryň ustatlygyna hemem öz bolşly döröçülük çemeleşmesine, artistlik başarnygyna da baha berdiler. Ýalyn ýarym telewizsiýanyň guramaçylarynyň belleşi ýaly bu döröçülük gözden geçirişiniň derejesi ýyl-ýyldan artýar. Oňa gatnaşan zehini döröçü ýaşlaryň sany köpelýär. Şu gedekki bäsişe gatnaşylaryň hataryny dinleýijilerin arasynda uly meşhurlygy eýe bolan ustat aýdymçylaram az däl. Emin agzalary paýtatymyzyň dürli künjeklerinden bäsişe gatnaşýanlaryň ýerine ýetiriş mümkinçilikleriniň giňdigini bellediler. Tomoşaçylar üçin bolsa bu döröçülük çäresi hakyky sungat bayramyny urulýar. Ajaýyp sahnada guralan ýanglan diýarym telewizsiýanyň Aşgabat şäher tapgyryna iň gowy aýdymçylaryň ençemesi çykyş etdi. Konsert maksatnamasyna Türkmenistan betaraplygyň mekaniýan şygarasyna geçen 2020-nji ýyly berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne gazanlan üstünlikler, milli sungatymyzyň ýeten belin sepetleri, aýratynam şu ýyl şany 25 ýyllyk senesi bellenilýän Türkmenistan watanymyzyň hemişelik betaraplyk derejesi öz beýanyny tapdy. Ýaş aýdymçylaryň joşguly we ilhama baý çykyşlary bu döröçülük çäresine şowhunly häsiýet berdi. Aýdymçylar ata watanymyzy, türkmen halkynyň köp asyrlyk şöhratly taryhyny buýsanç bilen wasp etdiler. Ýaş dehinler süýgi mehriban tebigatymyzyň gözeligi hemem ajaýyp türkmen paýtagty hakynaky aýdymlarym joşgun bilen ýerine ýetirdiler. Olaň birneçesi nusxa şahyrlaryň sözlerini türkmen kompozitorlarynyň dürden aýdymlaryny tomoşaçylara hödürlediler. Birneçe nesiller tarapyndan süýgi bilen dinlendik gelýän halk aýdymlary hemem nusxa we sungatynyň eserleri bilen bir hatarda häzirki zaman aýdymlaram ýanglanyp. Her bir çykyş aýdymsaz bezegi ýerine ýetiriş aýratynlygy bilen tapawutlanyp. Muňa tomoşaçylar dowamly el çarpyşmalar arkaly munasyp baha berdiler. Konsertde ata watanymyza, halkymyzyň arkadagyny, parasatly baş tutanlygyny Türkmenistany parahaçylyk we ösüş ýoly bilen önamli öň alyp barýan hormatly prezidentimize başlanan aýdymlarym munasyp orun tapdy. Döröçülük bayramçylygynyň ahyryna ýanglan diýarym telewizsiýanyň Aşgabat şäheri boýunça tapgyrynyň ýeňçileri eglan edilip, ýygnanandan şowhunly el çarpyşmagyny döröçülük bäsişiniň ýeňçileriniň atlary eglan edilip, olar Aşgabat şäheriniň ýanglan diýarym 2020 telewizsiýanyň döwlet derejesine geçiriljek jemleýiji tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazandylar. Hormatly leşer, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullygy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly leşer, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň aralyk döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepde ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepden dowamında ýurdumyz çägine gün ortagyna tardan gurak howa akymynyň aýrylaşmagy netijesinde howanyň gece-gündüz temperaturalarynın hepden ortasyny ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkan bulutly, hepden başyna üýtgäp bilen bulutly howa bol. Demirat günahtardan teýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şamalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 22-27 gradusy, 31 gradusy maýyl, gündüzleri 37-40 gradus ısy, welaýatyň Kanary etraplaryna 32-37 gradus ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna atkan bulutly, hepden başyna üýtgäp bilen bulutly howa bol. Demirat günahtardan teýlik sekundda 5-10-dan 10-15 metre ýetýän şamalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 20-25 gradusy, 28 gradusy maýyl, gündüzleri 32-37 gradusy, 40 gradusy ısy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna atkan bulutly, hepden başyna üýtgäp bilen bulutly howa bol. Demirat günahtardan teýlik sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şamalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 19-24 gradusy, 20 gradusy maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýyl, 41 gradusy ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna atkan bulutly, hepden başyna üýtgäp bilen bulutly howa bol. Demirat günahtardan teýlik sekundda 5-10-dan 11-16 metre ýetýän şamalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň
Gecelerin 19-24 gradusdan 28 gradusgacha mayıl, gündüzlerin 31-36 gradus maylı, 41 gradusgacha ısı bolmagy garaşylýar. Yurdumyzyň daşşat welaýatyna atkan bulutly hawa bolup, Demirhat günogurdan tüýlük sekundda 5-10 9-14 metr ýetýän şemal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerin 20-25 gradusdan 28 gradusgacha mayıl, gündüzlerin 32-37 gradusdan 40 gradusgacha ısı bolmagy garaşylýar. Paytagtymyz Aşgabatda atkan bulutly, kepden başyny ütkap duran bulutly hawa bolup, Demirhat günogurdan tüýlük sekundda 7-9 10-13 metr ýetýän şemal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerin 22-24 gradusdan 27 gradusgacha mayıl, gündüzlerin 34-36 gradus maylı, 40 gradusgacha ısı bolmagy garaşylýar. Mähman ýeleşler ýurdumyň iýul aýynyň 6-syny magnit gaýdasynyň durukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýeleşler, geljek hepden dowamyna bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ünsärp dinläniňiz üçin sag bolun. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýepeşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ata watan turkmensan, ähli wagtlarda ötüşler ösenýär. Ähli ötüşlerin ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.